halmana söýnüfün taparyklym bilen ýakynlaşyp başlamagy mende şu hödere diýer. Ya ýurdun içinde taparyklymyň gaty uly henidem gollu şol öňki hökümet strukturalaryny işleyen çinownikler, korrupsionerler tarapyndan şol gollugy bar henidem. Häkimetden çetleşdirilen bir girden adamlar bilen henidem öňsüýärdi. Men ýurtdan içinden gelýän maglumatlaryň esasyny aýdyp otyrýar. O gurrun edilýän adamdan hem köpüsi şol biznes ellerine pullary bolan, biznesleri bolan, o häkimetde işläp, hökümetde işläp işlerini gidirenler. Olam köpüsini siz bilen dogam häzir. Eger şu men aýdyp oturanda adam ýalan bolsa, onda sapara oturyp men bilen gürleşdim. Men şu tek şonda geçen edek men şonu aýdamda näme üçin men beren şo soragma açyk halkyň öňünde, öz dinleýijileriniň öňünde jogap berip çykyş etmedi. Näme üçin halmra dagam öz çykyş etmedi şo barada. Biz şonu etjek bolamdyk diýip bir geljekde şonu etjek gel etmek niýetimden ýok şoňa söz berýäs diýip bilmedi halkyň öňünde. Diýmek söz bermäge bugunlary tanok diýmek onu şolaň şo plany bar. Näme üçin on ýygyna ýerçiler sapara şeýdip tagdim edip berenler maňa sora berýär. Han bir hadaga şeýdip tagdim edip berenler maňa sora berýär kommentariýadan, hat ýadanlaryna. Näme üçin siziň şo goýan soragyňyza ni halym hadaga jogap berdi, ne de taparyklym jogap berdi diýip maňa sora berýär. Siz näme üçin maňa sora berýäňiz? Siz olara şeýdip tagdim edip berdiňiz, şolara sora ber. Eger siziň berýän, eger sora berýän bolsaňyz, olaram jogap bermeýän bolsa, indi pikirleniň.